Salam, gaderly iyleşler. Bugün biz efire bir kısalı habar bilen çıkmagy makul bildik. Bilişini ýaly häzir düşnüksiz sebeplere görä hiç ýyly öňünden planlanmadyk maksatlar bilen Gurbanly Berdimuhammedow Amerika uçdy. Onun Amerika näme iş bilen gidenini bilýän ýok. Sebebi hiç ýyly resmi vizit gödegine tutulmadyk. Amerikan gazetlerine de, Türkmenistan hükümet gazetlerine de hiç bir yerde bu vizitin maksatları var arada hiç tat aýdylanok. Emma bizim hükümetteki möhüm çeşmemizin berýän habaryna görä bu vizitin maksady şeýle. Gurbanly Berdimuhammedow häzir Trump'ın hut özünü 1 milyar dollarlyk iş hödürlemekçi. Yani ol Trump'ın guruluşuk firmasyna 1 milyar dollara Türkmenistanyna ikinci golf meydançasyny gurdurmakçy. Şol 1 milyar dollary ol elbette para hökmünde berýär, ýöne ony nädip şo parany bermeli. Berdimuhammedow para almaga da para bermäge de Sowet döwründen ökdi adam. Şonuň üçin ol pikirlenip şol çözümdi tapýar. Hem de häzir şol 1 milyar dollara hut Trump'ın ödünü, öz firmasyna ikinci golf meydançasyny gurdurmak üçin gitdi. Ol golf meydançasynyň nirede gurulajagy belli däl. Bilişiňiz ýaly öňkü meydança Bagyryň ýakynına inni bu meydança bir çeşmemizin bir de aýtmagyna görä mümkün abada da gurulur. Ýa-da has ynamdarrak yer diýip biziň çeşmemiz Arkada şäherini hem görkezýär. Diýmek şo Arkada töwereklerini bu golf klubynyň gurulmagy mümkin. Inni şeýle parany bermäge Gurbanly Berdimuhammedowy näme mejbur etdi? Ine bu hasta gyzykly. Sebebi 5 Orta Aziýa döwletleriniň prezidentlerini çagyran hem olar bilen duşan Trump ýöňrek bular ýygyna gaýdyp gelenden soň ýani şeýlerek bir gurum edipdir öz ynamdar adamlarynyň ýanyna. Orta Aziýada demokratiýanyň nämedigini bilmeýän ýolbaşçylar bar. Olaryň käbirini prezidentlik kürsüsini atadan ogla geçirýärler. Men şol ýurda demokratiýanyň nämedigini öwretmeli boljak diýip dilinden sypdyrypdyr. Bu söz hem aýlanyp dolanyp Gurbanly Berdimuhammedowyň hem serdaryň gulagyna gelip ýetýär. Bular otly köýnek geýene uçuraýarlar. Şoňa meňzep başlaýarlar. Tebi elewrap inni özleriniň Maduro ýaly tutulup Amerika eltilip türmä salynmandan gorkup häzir Trump'a atalol Türkmeniň agdyndan kesip 1 milyar dollarlyk golf meydançasyny gurdurmaly karara gelýärler. Ine bolan waka häzir dünýäniň hiç bir habar serişdelerine sebäbi bilinmeýän vizitin sebäbini erkin Türkmenistan siz üçin açýar. Elbette bu şowdan, bu teklibiň Trump hakyndan kabul ediljegini, edilmejegini bilýän ýok. Belki Gurbanly Berdimuhammedowyň ýygyna it salyp goýmaklary mümkin. Ýöne Trump'ın parany özara şowdan gowurýan adam şonuň üçin ol bu teklibi kabul eder diýen inçejik umyt bar. Nähil boljagyny hem geljekki habarlar görkezler. Ýöne egerde öňkü birinji golf meydançasy hakynda bir zat aýtmaly bolsa Türkmenistanyňky, onda ol golf meydançasy, ol golf klub işleýär. Ýöne ol özüni ödeýän diýen hiç ýyly maglumat ýok. Sebebi Türkmenistanyň ilatynyň tas 95-97%
öz gününü oradan aylayan adamlardan ibaret. Galanları elbette bay yönü. Olaram her gününü golfa katnanıdı. Golf meydançası ya ödecek ya ödecek ya ödemey. Sebebi ona dine girmenin giriş töleği var. Yanlışmasam 200 manat meşhuruna. Onun içinde sen girsen sport kara minmeli uloga. Onun öz töleği var. Ular için giriş biledi yanlışmasam 200 sağalar için 100 manat. Onun yine de onun içinde bir topar töleğler var. Eğer de sen şol oynalayan, golf oynalayan nemeleri alacak golfan tayağın alacak golfan, şon içinde oynayacak golfan. Kara şeyle çıktıcıları Türkmen'in yek tükü başaracak. Böyle adayda elbette golf meydançasının ödemeyi katı kıyın. Yönü ödünü oňarýan ýurtlarda, ödünü oňarýan ýurtlarda yüzläp golf bana bolýar. Mysal üçin Şwetsiýanyň ödünü ýalňyşmasam 650'den ograk golf bana var. Yani golf bana diye Şwedler ama golf meydançalary var, golf klublary var. Golf meydany, golf oyunu umuman bir ödünü tutan halklaryň oyunu. Hem pişesi sebebi ähli yerde de ähli ýurtlarda da golf oyununu esasan baýlar oynap bilýär. Eger de Atalol Berdimuhammedowler Türkmen halkyny şu Şwetsiýan halky ýaly, ya Amerikan halky ýaly, ya da Angliýan, Fransiýan halky ýaly, ýokary derejede ýaşar ýaly edip bildiler iqtisaddaýdan. Onu iki däl onlarça golf meydançasyny gurtama bar. Sebebi näme üçin bar ýok iki sany golf bana bolmaly, iki sem on Aşgabatda bolmaly. Olar Balkanda bolmaly, Marada da bolmaly, Lewapda da, Daçowda da. Umuman en haşy Şwetsiýany alyp görsem, her etrapda golf bana var. Käbirini 2'den 3'den bar şeýle oyun meydançalary. Diýmek golf belki de Türkmenin gelecekte ören halacak, goğuracak, söýjek oyunu. Ýöne onun için ilki bilen Türkmenistan'na hukuk, demokratik döwleti gurulmaly. Ana şonda Türkmenin golf oynamaga guruby çatar. Ýöne häzirlikçe bir diňe golf barada hem de gurulacak Türkmenistan'na ikinci golf meydany barada diňe muny para hökmünde gözüňde tutup öz janyny halat etmek üçin ataly oğlum Türkmenin çağalarynyň, enileriniň garip düşürülen ilatynyň agdyndan kesip lükkelep Trump diýen parahora para eltip bermek diýip düşünüp bilersiz. Ona bunlukça bu kıyskaça kısalı gepleşimiz geçirip durýar. Yine de efirde duşýansak hoş sağ olun.